Salam eýli hormatly adamlar, garaşdyr baýyky bir tarap ýurdumyza gaty täzelikler hemem habarlar bilen täşdirýän watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Garaşdyr baýyky bir tarap Türkmenistan döwletimizde hormatly prezidentimiz Arqa dağly serdarymyzyň parasatly ýol açylany alyp berilen işler ber karar döwletiniň täze ýamynyň galqynşy döwrüne münasip ýörelüler bilen üstünlikler awaşlanýar. tutuş aýdyňlyg bilen tassyklaýar. 28-nji noýabrda hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow welaýet häkimliginiň gatnaşmasyny sanly ulgam arkaly eşmaslatyny geçirdi. Onu ýurdumyň welaýetlerini alyp berýän möhümli öwrü hyzurlyk işleri bilen baglanyşly meselelere garaly eşmaslatyna gatnaşýan gün tertibine kimi meseleleri öňe gatawat berdiler. Döwlet başlygynyň möhümli öwrü hyzurlyk işleriniň talaýlyk alyp berilmeginiň möhümdigini belläp, welaýetde ýetişdirilen paýta hasylyny soňky hanasyna çenli ýetgesiz ýygnap almak, 2023-nji ýylyň hasyly üçin goçu ekiljek meydanlarda sürüm işlerini değişli derecede geçirmek, paqtı öndürcülör bilen tavşırlarını xatil üçün xatı öz vatını geçirmek vavata bir neçə anı korkozmeler verdi. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Bogdoy eklen meydanlardaky ideg işlerini agrotehnikanyň talaplaryna laýyklykda alyp barylmalygyny ünsi çekip, bu işleň depkini ýokurlandyrmak babaty birnäçe täwşirikleri berdi. Döwlet başlygymyz adyk bolşulygyny berkitmegi möhümdi we barada aýdyp, ýetiştirilen gök bagçy we beýlik uwa hojalyk ekinlerini ýygna almakdy. Sowudyjy ämmerlere ýerleşdirmekde ähli tagallalan görülmeli ony Şeýlede hormatly prezidentimiz ulanylmagy berilmegi gözüňe tutulan önümçilik we medeni durmuş maksatly desgalardaky işleň ber gözüçlükde saklanmagy we wagty degişli täwşirikler berdi. Şunu bilen birlikde vilayetlerde dolanyş çäk bölüşüniň üýtgämegine bagly zerurî işleň geçirilmegi täwşirildi. Hormatly prezidentimiz şu günleri ýurdumyzda dowam edýän möhkemlen uly hojalyk işleriniň agrotehnikanyň kadrlaryny laýyklykda geçirilmegi üçin edilmegine öňdödürýän wezipleň üstünlikli amala çemeleşmegi

döndürücülük alışmaları hüvetlendirmek, belirlik deyaki çeyreler geçirmek oyuncu katnaşıkları, munun ilagam öztürmek üçün amatlı mümkünçülüklü bardağı belenirli, şunlun bayalıkta gelecek, yeli belenilecek, Türk soyun 30 yıllığı 2024. yılla beyik şahir ve filosof, mağdumlu prağiyinin doğlu nun 300 yıllığına bayram etmek var edakı metelere degilip geçirli, şeyle de giyin gerimli vaqanın devletara hizmatdaşlani insanleştirmek tədətirgə berjekdini ınan millerli, mün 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 iyi bolan türki medeniýetiniň munun bilegim ösdürmegine ýardam berer. 27-nji noýabrda Türkmenistanyň Milli Geňeşin halk maslahatynyň başlygy Gurbany Gulberdim Hammedow resmi sapar bilen Koreýa Respublikasyna ugrady. Gahrman arkadamyz aşgadyň halkara howa medeniýetini Koreýa Respublikasynyň Türkmenistan haqy adatyn daşary döwlet ýaly ýetdi. Şin sunuk çul bilen söhbet töş bolup, soň ýyllarda türkmen Koreýa gatnaşyklarynyň ösüşiň hil taýdan täze derejesine çykandygyny belledi. Koreýa Respublikasynyň elçisi Türkmenistan 2 ýurdun ýaşaýan ýoluk öýleýän gatnaşyklaryň munun bilegim dürli ugurlary boýunça ösdürme ugruny döwlet derejesine der ortaglaryň edilýän üçin hoşallyk bildirip, hormatly arkadaşlarymyň Koreýa Respublikasyna şu gede Koreýa resmi saparynyň iki tarapyň gatnaşyklaryň taryhyny täze sahypana aşdyrdygyny anan ýanyny nagtady we gahrman arkadaşymyza aq ýol ardy etdi. Gahrman arkadaşymyň uçury Seul şäheriniň halkara howa mendirine gelip gönüni, bu ýerde millegeşin halk maslahatynyň başlygyny Türkmenistan Koreýa parlamentary dostluk toparynyň başlasy Li Dalgon <imitation> we beýleki resmi adamlar garşyladylar. Bu ýerde Koreýa Respublikasynyň resmi wekili bilen söhbet Li Dalgon Türkmenistanyň milli gençlik halk maslahatynyň başlygyny Seul şäherini garşylamagy şahatdygyny nyktady we şu ýerde kasaparyň iki dostlukly ýurdun arasynda täze Söwhet döwletçiligini tamamlanandan soňra Türkmenstan Milli Genç Halk Maslahatynyň başlygy Söw şäheriniň howa meydanyny öz üçin niýetlenen gaýul khana 28-nji noýabrda Türkmenstan Milli Genç Halk Maslahatynyň başlygy Urwan oğlu Berdimuhammedow Koreýa Respublikasyna resmi taparlanyň çäklerini, dostlukly ýörelen Milli Assambleýanyň başlygy Kim Jin Pyowi bilen duşuşdy. Eýsem qyýlarda Türkmen-Koreýa gatnaşyklarynyň degişli ösüşi, iki ýurdun köp ugurlu iqtisadi hyzmatdaşlygyny helde täze derejä çykarma uğrady bilen Dostlukly ýurdym Milli Assambleýasyň başlygy, Türkmenistanyň Milli Geniş Halk Maslahatynyň başlygy Gurban oğlu Berdi Mühammedow Keräý Respublikasyna gelip görmegi ýeňillendiriş haqqygy gaýla edeni üçin tüýsräkten hoşallyk bildirdi. O hormatly arkadagymyz bilen dowatlyşanyňy örän şatdygyny nygtady. Belenşäli şu ýerde ki iki dostlukly ýurdyň arasynda parlamentary gatnaşyklary ösdürmek üçin, yani pikir alyşmalar üçin mümkinçilikleri. Bu worta Türkmenistan bilen Keräý Respublikasynyň arasyndaky strategiyaga hyzmatdaşlygyň kan konsulluk we taýdan özleri gatnaşyklaryny ösdürmegini şertlendirer. Ilki bilen Koreýa Respublikasynyň resmi sapary bilen gelmek barada iýerlen şaýkly kime mähirli garşylanyň üçin töýsürekden minnetdarlyk bildirip, hormatly arkadaşymyz da şu duşuň iki ýurdun parlamentleriniň arasyndaky hyzmatdaşlygy giňeltmek barada döýüpli gurrun etmek üçin oňun mümkinçilikdigini beledi. Munyň öňünde Türkmen Koreýa gatnaşyklaryny munyň bilen ösdürmäge şert döredi. Anaşmak we özleri hormat goýmak esasyny ýoluga bilen gatnaşyklaryň netijeli häsiýeti ýa bolýandygyny Hormatly arkadaşymyz Gurban ugly Berdim Muhammedow şu saparyň diňe bir türkmen Koreýa parlamentary hyzmatdaşlygyny däl, ýetim döwlet taragatnaşyklaryň tutuş toplumyny da egert uly terge berjekdigini inen ýanyny bellädi. Hormatly arkadaşymyz mümkinçilikden peýdalanyp Milli Assambleýanyň başlygyny öz üçin islenlik amatly wagtda Türkmenistana resmi sapar bilen gelmäge çağırdy. Çaqylygy hoşhalyk bilen kabul edip Kim Jin Türkmenistanyň Milli Gençlik halk maslahatynyň başlygy Berdim Muhammedow tüýsürükden Soňra bu ýerde Türkmenistanyň Milli Gençlik halk Maslahatlarynyň başlygy Gurban Gulberdim Hümedow we Koreýa Respublikasynyň Milli Assambleýasynyň başlygy Kim Jin Pyo duşy gatnaşylan şowhuny el şarpyşmalar Türkmenistanyň Milli Gençlik Halk Maslahaty bilen Koreýa Respublikasynyň Milli Assambleýasynyň arasynda özara hyzmatdaşlyk hakyny ähdnama gol çekdiler. Gol çekmek soň iki ýurdun wekilleri ýadygarlyk suraty düşdiler. Respublikasynyň Milli Assambleýasynyň başlygy Türkmenistanyň Milli Gençlik Halk Maslahatynyň başlygy Gurban Gulberdim Assambleýanyň uly meclislere tanıştırdy. Sonra Türkmenistan Milli Genişin Halk Maslahatynyň başlygy Gurban Uly Berdim Hümedow minnetdarlyk bildirip, bu ýerden özüniň kabul hanasy ýerleşýän Mihman hana tarap ugrady. Adwatlyk dinjalyşdan soňra Türkmenistan Milli Genişin Halk Maslahatynyň başlygy resmi günler tanlyk Bu ýerde hormatly arkadaşymyzy Türkmenistan Koreýa parlamentara dostluk toparynyň ýolbaşçysy Li Dalgon garşylady. Türkmenistan Koreýa parlamentara dostluk toparynyň ýolbaşçysy Li Dalgon hormatly arkadaşymyzy hoşnýetli sözlerini aýdyp, bu dostluk Özüçüne ulı mertebeden aýratyn noktada Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň başlygy Gurban oğlu Berdi Mühmmedow hoşniýetli we beller bilen mehmansyňyrlyk üçin minnetdarlyk bildirip Aziýa ýa-da Oman teýetine Respublikasynyň Türkmenistanyň anamdyr we iň sen hizmeti täşwol bellädi. Hormatly Respublikasynyň Türkmenistana giň özgertmeler maksatnamasynyň durmuşa geçirilmegine iň köp gatnaşýanyklary qanaatlanman öwlen bu gediňki saparyň yolu goýulan hyzmatdaşlaryň munun bilegim okullu ösürmäni quwwatly iterge berjekdigini inanmalarda Koreýa Respublikasynyň resmi saparynyň çäklerini hormatly arkadaşymyz dostlukly milli assambleýasynyň başlygynyň kabul hanatyna tarap ogrady. Binanyň eýwanyna täbigatyň keşfi şekillendirilen ajaýyp suratyň ýanyna iki ýurduň wekilleriniň ýolbaşlary yadegarlik suraty düşdiler. Soňra olaň maşgalalaryny gatnaşmagyny bilelikde ýadygarlyk suraty düşmek dawrat bolýar. Soňra Kim Jin Pyo hormatly binanyň howlusyna ýerleşen gyşgy seýlige Amerika çağırdı. Eki yurdun vekiliyetlerinin baştanları bu yerde oturdulan bağına hallarını gülleri sinlediler. Hormatlı arkadağımız Türkman sana goyok zoğulukluğun dörüdülmeğine ve köpçülüklüğün bağına hallarının ekilmeğine devlet derecesine ehmet berliyenini belledi. Kavul khananın kaşkı teylgakinin öz vuşlu ayratinlikleri bilen tanışlıktan milli halk Urvan oğlu Berdim Khomedov Milli Asambeleyanın başlığı Kim Jin Piyo resmi akşamlık nakarının geçirliyen Bu yerde eki yurdun vekiliyetlerinin söz sözlü Pio hurmatly arkadaşymyza ýene-de bir Turkmasa'nın möberekläp, Türkmenistan Milli Gençlik Halk Maslahatynyň başlanyň bu gadaky saparyny Koreýa Respublikasyna aýratyn Ahmet Berliýanyň beledi. Hemem saparyň çäklerini gazanan alalaşyklaryň iki ýurduň arasyna ha hyzmat taşlanyň täze sahypa öwrüljekdigini Milli Assambleýanyň başlygy meşhur türkmen şahirleriniň we filosoflaryň dünýä medeniýetiniň ösüşine uly goşun goşunlygyny aýdyp, şahir we aqyllar magtmul Praýanyň şahriýet dünýäsiniň baýdygyny we onuň ähli halklarda ägirt uly dürüt yanyny berledi. Türkmenistan Milliy Gençlik Halk Maslahatynyň başlygy Türkmen halkynyň beýik şahsiýetleri barada aýdan hoş niýetli sözleri üçin minnetdarlyk bildirip, 2024-nji ýylda Türkmenistan Maghtumul Pragynyň 300 ýyllyk senesiniň dowralanyrylacagyny belledi. Hormatly arkadaşlarymyz, Maghtumul Pragynyň bir suprada taýýar kılynsa aşlar, göterler, ul ukwaly türkmeniň diýen setirlerini ýatlap, bu jümlede agzy berilýän bütünlüg beýik maksatlara ýetmekde zerur şert bolup durýanyny belledi. Munyň dünýä halklar bilen dostluk gatnaşyklaryny ösdürmegiň möhüm şertidir. Gaherman arkadagymyzda geçirlen gepleşikleriň netijesinde Eýe bolunan onuň resmi sapary maksatnamasyna laýyklykda gepleşikler dowam ettiriljekdigini, şunha Karary Respublikalaryň prezidenti bilen duşuş geçiriljekdigini bellädi. 29-nji noýabrda Karary resmi saparynyň çäklerini Türkmenistan Milli Geňeşin halk maslahatynyň başlygy Gurban oğlu Berdimuhammedow dostlukly ýurdunyň prezidenti Yun Sok yol bilen duşuşdy. Eýran gaharman arkadagymyzda awtoully kervany Karary Respublikasynyň döwlet başlanyň san sen tarap Bu ýerde hormatly arkadaşymyz Gurban Berdim Hammedow Milli Geňişiň halk maslahatynyň başlygy köşgüň duşuklary üçin zalyna Bu ýerde gahrman arkadaşymyz we prezident Ýon Sowk ýol salamlaşdylar. Gepleşikliň dowamyna dostlukly döwletiň başlanyň hormatly arkadaşymyz Gurban Berdim Hammedow Koreýa Respublikasynyň görýäniňe şatdygyny bellidi. Dostlukly ýurduň prezidenti gahrman arkadaşymyz Koreýa Respublikasynyň resmi sapar bilen gelmek wara daqyt kavul eden üçün hoşşalık bellerib şu edəki doğuşun dövlü tarqat naşıqların tarixini tədə taqipani yazcaqdığını ına millerdi milli gençin xalq maslatının başlığı məxirli kavul edilini üçün minnettarlıq bellerib kari republikasının Berdim Xumedvin aydan məxirli salamını yetirdi o dövlet başlarımızın iyverin xatını qoğuşurdu kari republikasının prezidenti Erkidagli Serdarımızın iyverin xatını ulu xormatilin qovul etdi o öz adinin xormatli Gaxirman arxidamızdan xaş etdi. Prezident Yon Sok yol Türkmenstanın milli gençin xalq maslahatının başlanın bugaydakı safarın iki tərəfli xidmətdaşlıq tarixini təzə səhifəni yazdıqdan ana millərdə Gaxirman arxidamız xoşniyyətli sözlər və mehman təyirlü üçün minnətdarlıq bildirib Türkmenstan ilə Koreya dostluq və kimi tərəfli xidmətdaşlıq qatnaşıqlarının idiqdərli bildirdi və bu işdə iki yurdun dövlət başçılarının ayrı tin təğlasının iki diplomatik ның ýoly goýlanyny 30 ýyllyk dowamly belep türkmen sanany milli gysy halk maslahatynyň başlygy şu ýegeçen döwürde buýurdy, egerdi uly işler amala aşyrlanyňy diýdi. Gaýber menir kidamy türkmen sanany halkara gatnaşyklaryň seda filosofiýasyny öňe sürenin diýip hormatly arkadagymyz, oň dialog parahatyçlygy kepili diýlip atlandyrylanyňy, oň anyk oýlanışly siýasy ulşuklary, sygdyn oň pragmatizmi umumy agrar edilen we kemeller şündüşlikli bolan adamzat gymmatlyklaryna ýetahatlandyrylanyny bellidi. Hormatly arkadagymyzyň Facebookdan peýdalanyp, Koreýa Respublikasynyň prezidentini özü üçin islanyk amatly wagtda e, Türkmenistan resmi sapar bilen gelmäge O dostlukly ýurduň prezidentini iki taraply bilen hyzmatdaşlygyň ösdürilmegi üçin minnetdarlyk bildirdi. Prezident Yoon Sook ýol üçin milli gäşin halk maslahatynyň başlanyny hoşgörlük bildirip, özüge degine Respublikasy bilen Türkmenistanyň arasyndaky hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň mundan beýlegi ösdürilme ugruny ähli tagallalaryň gaýgyrmajaklygyny inandyrdy. ikinji Türkmenistanyň milli

Ramaz Qurbanov ul berdim Xomedov Koreya Respublikasynyň iş urdu dömlerini wekiller bilen duşuk geçirdi. Duşuk öň tiresini Türkmenistanyň Milli Geçişi Halk Maslahatynyň başlygy bu ýerde geçirilen duşuk çäresine gatnaşylan haýş boýunça ulur bilen ýadygarlyk suraty düşdi. Koreýanyň halkara söwda assosiasiýasynyň ýolaşdyry duşuk açyp Koreýanyň iş bilen wagt tapyp duşyan üçin hormatly arkadaşymyz Qurbanov ul berdim bildirdi. We iki dostlukly ýurdun arasyna hyzmatdaşlygyň esasy ugrulary boýunça pikir alyşmak mümkinçiligini hatlyny nyktady. Hormatly arkadaşlarymyz, Kore kompaniýalarynyň we olung türkmen hyzmatdaşlarynyň gatnaşmagyna duşy geçirmek baradaky bilelikdäki tekli ýokur bahy berýändigini beledi. We bu duşyň hyzmatdaşlygy mümkinçilikleri barada pikir we şertli döredenini aýtdy. Duşy gatnaşyklary munyň meýilleşdirmek hem iki tarapyň anyk we maksatlaryny bilmek üçin mümkinçilikleri berýär. Duşyga şeýle we keçlikli gatnaşmagy Kore Respublikasynyň işgörler bilelişiginiň türkmen sanyny uly gyzyklanma görkezdi. Şeýle de depoluny hyzmatdaşlygy berkidmegi, öý taýdan näskyllaryň ölüg mümkinçilik döretdi. Häzirki döwürde önümçilik tehnologiýa we maýa goýum ougurlaryny Türkmenstan bilen Karay republikasynyň hyzmatdaşlygyny düýpli giňeltmek üçin giň mümkinçiliklär açylýar. Näne hormatly arkadamyz bellidi. Türkmen geçirilýän giňgerimli ösdürme bilen ýokary derejedäki durmuşly ösüş üçin derňiňi berlip, gahryman arkadamyz Şeýlede durmuşda işlenilen täze gapylar daşary iqtisad syýasatyny maýa goýumlaryny ähmetli üçin mümkinçilik ýurtlaryň bardygyny şertlendirýärligini aýtdy. Uzak möhletli geljegi gözüňi tutmak bilen milli ykdysadyň ösüşine täze etergi we depkin bermek bu siýasatyň esasy maksatlarynyň biridir. Bu işde ýurdumyzda da şer ýurt maýy goýumlaryny çekmäge möhüm ähmiýet berilýär. Şuma wagtda Türkmenistan häzirki döwürde Kore işewrligi üçin özüni çekeje häsiýeti eýedir. Hormatly milli önüm öndürmekde maýy goýumlarynyň paýynyň depkin ösýänligini aýdyp, maýy goýum tatlamalarynyň we belelikdäki kärhanalaryň sanynyň sevda dolanşonun meşhurlarının artyanını ötü çekti. Kari Respublikası Türkmasanın mayoğuy mavatta eşcan xidmatdaşlarının biri olup duruya. Hedir ki de orda yordumuzu Kari kampanyalarının umumu baxası 11 milyard amerikan dollarlarının köp olun 13 tane mayoğuy tatlaması xatavalini. Hedir ki de orda açılayan haqiqi mümkünçülüklüklüklü bardağını nıqtap milli gençli xalqmatlatlarının başlığı yordumuzun ekli oğurlar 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 Gurban ugly berdim Khomedov egert uly iki taraplaryň köçüklere laýyk edilen hyzmatdaşlaryň munun ýelegim ösdürüljek diýen ana millerip türkmen kary eşewli hyzmatdaşlaryň gatnaşlary alparyan işlerini üstünlikleri ardy etdi. Soňra doşuň gatnaşýan esasy kary kompaniýalaryň ýolbaşçylary çykyş etdiler. Olar kary respublikasyna bolan ritmi saparyň çäklerinde doşmaga wagt tapan üçin milli gençlik halk maslahatynyň başlygyna tüýtürekden hoşallyk bildirdiler. Soňra iki ýurdun ugurdaş düzümleriniň we eşewli toparlarynyň arasynda iki bolly. Doşun ahrına gahrman arkadamyz Qurban Ulberdim Xumedov yığınanlary işlerine yeni de ardı etdi. Sonra Türkmenistanyň Milli Gençlik Halk Maslahatynyň başlygy Dayew Engineering Construction kompaniýasynyň bilen doşdy. Kompaniýanyň şäher gurulyşyk maksatnamalaryny amala aşyrma gatnaşmagy bilen bagly meseleler aralyk maslahatlaşyldy. Şunda Türkmenistanyň paýtagy Aşgabat şäheriniň Hemim Koreýa Respublikasynyň ýer şäherleriniň bu toplan tejribeleriniň ulanylmagynyň iki tarapda peýdaly Milli Şeýle-de halk maslahatynyň başlygy Gurban Gulberdim Hümmedow, şeýle Hyundai Engineering kompaniýasynyň baş direktory Hong Hyun-sun we Alex International kompaniýasynyň prezidenti Yoon Chun-sun bilen döwüşdi. Gahrman Arxadamyň täşkilatyny Türkmenistan Koreýa Respublikasy bilen ykdysadyýetiň dürli podoklaryny, hususan ýanyş energetika toplumyny, gaz, kimýa, ugly we darow işleýän senagatda hyzmatdaşlyk uly ähmiýet berge, işewerler Koreýa kompaniýalarynyň Türkmenistana işlemek üçin ägirt uly mümkinçiliklerini bardygyny meýilleşdirilen Şolsanın netihad we kimya sanatyna yangyç energetika silişdelerini gaýtadan işlemekde taslamalar durmuşa geçirmäge gyzyklanma beýan etdiler. Karyera Respublikasyna resmi sapar tamamlananyndan soň Türkmenistanyň Milli Gençlik Halk Maslahatynyň başlygy Watanymyza ugrady. Paýtatymyzdan halkara howa meýdilini gahrman alqadamyz Karyera Respublikasynyň daşary dolu tayarlanyşy şen soň çol bilen söhbet edip saparyň üstünlikleri beslenenini aýtdy. Soňky ýyllarda Türkmen Karyera gatnaşyklarynyň ösüşiň Hiltaýdan täze

30-nji noýabrda hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Eýran Islam Respublikasynyň energetika ministri Ali Akbar Mehrabiýany kabul etdi. Mehman wagt tapyp kabul edenligi hem iki tarapla hyzmatdaşlyk möhüm meselelerini aýral maslahatlaşmagy döredilen mümkinçilik üçin töýsürekden hoşçalyk bildirip, döwlet başlygymyz Eýran Islam Respublikasynyň prezidenti Sayyid Ibrahim Raisiýanyň aýdyn mähirli sözlerini we tutuş türkmen halkyny awadançylyk we rowaçlyk barada gaýrdawlaryny getirdi. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow goňşy bilen

ýaýlanýar. Şeýlede parlamentara gatnaşyklaryny ösdürmäge meseleleri ara alyp maslahatlaşyldy. Oň munun meýlegim giňeldilmäge we netijeli iki ýurdun halklarynyň awadançylygyny bekhidine ösdürmägine taraplar uly gyzyklanma bildirýärler. Ikinji dekada hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow sanu ulga merhem ministr kabinetiniň nowata kemejisini ýaşardy. Onu döwlet durmuşyny degişli möhüm meseleleri şeýlede taýýarlanan resmi namalaryň taýlamalaryna garaly ilkileni milli gençlik mejlisiniň başlygy Mehmedow söz berdi. Ol alparlyň kanun barjylyk işi barada maglumat berdi. Milli Gençlik Halk Maslahatynyň başlanyň ornatary Babayew kanunçylygyny kämilleşdirmek, parlamentara gatnaşyklaryny ösdürmek üçin işleri barada maglumat berdi. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Milli Gençlik Halk Koreýa Respublikasyna geçiren duşuklaryny we gepleşiklerini ýokur berip, garaşdy durmuşa geçirgen bir taraplyk siýasatyny netijeli gural kökmünni dünýäniň döwletleri bilen parlamentara gatnaşyklaryny mundan da ösdürmek

Hormatla prezidentimizin belleshiyali, milli maksatna amalan, keskitlinin ishlin dolu yerin etirilmagi mehkumu uzeypedir, olu vatanimizin ekili urlordaki ususibilen baglanjikladir. Garashsiz vatanimizin avadanchilinin u ilatimizin bagtiyarilinin behkidini toplumlayin uzgortmilari durmushe gechilmakilen bar milli aksaydiyatimizin sena atlashma derejizini yokurlanirmak ishasu uzeypilen biridir. Ber karar davuletin tezi yamanin qalqanshi daurini, Turkmasan toplumlayin durmushe aksaydiy kemem, demokratik uzgortmilari yolvilen anamli Gurya munun özini etirlen kimim döwürlüň öznüksiz ara baglanşygynyň garaşda beter batyrmyň kimim ösüşiň täze bilenliklerine tarap okunly hereketiniň aýdyň mysalydyr. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow birnäçe meselelere garalandygyny kimim milli ykdysatymyzy munun bilen ösdürmäge gönükdirilen resmiýet bilen kabul edilendigini belledi. Hormatly prezidentimiz halkara beterli kuny munasibetli bayramçylyk çäreleriniň ählisini ýokary gurumçylyk derejesine geçirmek üçin anyk tapşyrıklary berdi. Döwlet başlygy bayramçylyk döwürlerini diňe bir paýtatymyzda däl eýsem ýurdumyzyň gulaýatlaryna da köp öwüşgünligi bilen ýatdan çykmajak täsir galdyrmalygyny mehriban halkymyzyň agdy berlerini we jewetligini aýdyň şanyna urulmalyk nöktede döwlet başlygyny täzeýil bayramy münasebetle guruljak döwürlere taýýarlyk görmek meselesini ünsi çekip bayramçylyk çäreleriniň ruhlanyk ýagdaýyna geçirmelligini we raýatlarymyzda ilkinji nöwbetde orta çağlary şahatlyk paýlamalygyny belledi we bu wagtda bir näçe anyk täşirikleri Türkmen

kağızdan çözgüden kavuli edilenin belenirli. Hormatlı prezidentimiz Serdar Berdim Khomedov, xavari kanatlanma bilen kavul edip, kime meclise katnaşları ve ehli iyileşlerimize yüzlenip, mekruvan halkımızın ruhu ve medeni kımmatlıklarını, munnunu ilagam östürme konçi işlengi devlet siyasatinin iler tutulayan ugurlarlarin bir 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 bu bir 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 tayyarlay we pudoqlang munun ösüşine gönüktürlen resmi namalar edildi. 3-nji hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Qatar döwletiniň emiri Şeyh Tamim bin Hamad Al-Taniň çağırma onça Qatar safar bilen ugrama üçin paýtatymyň halkara howa mendine geldi. Hormatly prezidentimiz dostlukly ýurda ugramadyň öňyany Qatar döwletiniň türkmen sanaky adatdan da şerwa dowlug bin Abdullah Al-Rumayhi bilen gurrumdy şol döwlet başlygy dogonluk bilen döwletine başlayan safarın möhümdigini belläp, Türkmenistanın iki halkara gatnaşyklarynyň dostlukly ýurt netijeli we uzak möhletli hyzmatdaşlygyň ösdürilmegine örän uly ähmiýet berilýändigini nägtdi. Döwlet başdarmy serdary Berdi Muhammedow amala aşylan safarın maksatlary barada aýdyp, oň çäklerini iki ýurdun arasynda ýokary derejede gepleşikleň geçiriljekdigini, şolun barşyna hyzmatdaşlygyň geljekki ösüş ugurlary boýunça pikir aşyljakdygyny belläp, munyň bolsa hyzmatdaşlygyň täze aýtdy. Hormatly prezidentimiz Portoton peýdal hazırlanıp ilçe ve Katar'ın ehli halkını hedirki Katar'da geçirilen futbol oyuncu dünya şampiyonatının üstünlüklü geçirmegini arzu etdi. Devlet başlarmadan uçuraya bir neçe saatten son Katar devletinin paytahtı Doha şehrinin halkları huay mendirine gönlü. Bu yerde yukarı dereceli belent mertebeli Türkmen mihmanı Katar devletinin devlet ministri Şeyh Fahid bin Faysal Altani kimin beylik resmi adamlar karşıladılar. Hürmetli prezidentimiz Saparın maksatnamasına layıklıktı. Katar'da geçirilen futbol oyuncu dünya şampiyonatının oýunlaryň biriniň hormatly mehmany bolýan hormatly prezidentimiz Halifa Halkara stadionyna geldi. Bu ýerde döwlet başlygymyz mehirli garşylandy. Halifa stadionyň ýokary derejeli mehmanlara niýetlenen zalyny hormatly prezidentimiz Kataryň emiri Şeýh Tamim bin Hamad Al-Tani bilen duşu geçirildi. Kataryň emiri prezidentimiz mehirli möwäräklep Katara gelip görmek wara daqyt şagyl qawul eden üçin döwlet başlygymyz bildirdi. bu sapara iki dogonly halkyň dostluk gatnaşyklaryny we netijeli

etdi. Hormatli prezidentimiz Serdar Berdimuhammedov dostluqly yurtda ilkinji gede keçirilen xalqara sport şäherätining ýokury gurmaçlygyny berläp, munyň ýylyň iň iri sport şäherläriniň biri bolmak bilen tutuş dünýädäki adamlaryň durmuşyny, sportyň gymmatlyklaryny we ähmiýetini öňe ilerletmäge münasip goşun goşşuklygyny ana millerde bu ýarşyň ýakyn gün nogor tertibinde ilkilen Katarda geçirmegi, sizin ýurdunyzyň sporty ösdürmäge goşýan goşundurun, ägirt uly dünýäniň aýdyň sutnamasydyr diýip hormatly prezidentimiz aýtdy. Hemem yuqur derejede guramuçlukly we üstünlikli tamamlamagy töwü sürekden ardyp etdi. Soňra döwüşiň dowamyny döwlet ara hyzmatdaşlygyň ýagdaýy we geljegi ara alyp maslahatlaşyly. Taraplar türkmen wekiletiniň Katara şu iki urdyň arasyna gatnaşyklary ösdürmäge we täze maglumatlary bilen baýlaşdyrmagy mümkinçilik berjekdigine berk ýa-da millerde. Şunlaryň baýlygda hormatly prezidentimiz we Kataryň emiri ýakyn wagtda Dohada Türkmenistanyň diplomatik wekilxanasyna açmak barada qymetlileri ara maslahatlaşdylar. ara gatnaşyklary hil mazmun taýdan ösürmekde möhüm ähmiýete eýe boljak çäre bolur. Söwda, iqtisad we ýangyş energetika ulgymlary gatnaşyklary, eller tutulýan yani, hemim geljek hat ul uğurlaryny hatyrna örkütdirli. Bu uğurlar egerd ul uğlawa da Russiýanyň gorlaryna eýe bolan iki ýurduň iqtisadiýetini biniatlyq uğurlardyr. Şeýlede söhbetdeşler meden insan perwr gatnaşyklaryny munun wilegim ösürmegi barada käbir meseleleri geplediler. Bu gatnaşyklaryň esasyny iki halkyň meden taryhy umumylygy, deýip dost dogul gatnaşyklary hormatly Prezident

Tarbiyelegim rowaşlanmagyny arzu etdiler. Şeýlede bu ýerde hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow we futbol assosiasiýalarynyň halkara federasiýasynyň FIFA-nyň prezidenti Jan Infantino birek birek möwärliklediler. FIFA-nyň ýolbaşçy Saýyid Türkmenasaryň prezidentini şu taparyň sport ulgamyna aýratynyň futbol wabaty halkara derejesine gatnaşyklary ötürmekde ähmiýetini bellädi. Türkmenasaryň sport we olimpiýa hereketiniň giňden ösdürilýänini öz çekilip, hususan sportyň futbol görüşini giňden ýaýlandyrmak ugruny halkara derejesine tagallalar birleştirmekte FIFA'nın yardım bermenin uly ähmetini ýetirli. Döwlet başlanyşy Serdar Berdimuhammedow fifa FIFA'nyň ýolbaşçysy Jan Infantino birek birege pek niýetli arda ularyny aýdyp, duşuň ahyrynda ýadygarlyk suraty düşdiler. Soňra hormatly prezidentimiz stadionyň meýdançasynda şol wagt dowam edýän Dünya Çempionatynyň 8 biri final duşuny tomuş etdi. Türkmenistan, Katar bilen köp taraplary esasy awraýly halkara ýetimsewetleriň guramalyny düzümlän ugry boýunça üstünlikli gatnaşyk edýä. Hormatly prezidentimiz

Türkmenistaning Milli Geniş Halk Maslahatynyň başlygy Gurban Uğlu Berdimgomedow Ahal welaýatynyň Täze Döwlet Döwrübi idare ediş merkezine ism maslahatyny geçirdi. Onu bu ýeri merkeziniň birinji tapgyrynyň tamamlaýjy tapgyrynda dowam edýän gurluşyk işleriniň ähli barlary, ähli maslahatlaşylar, kiman bu gurduda geljekde ýerine etirmeli öňdüdürýän wadipler kesitlenildi. Maslahatynyň dowamyny Ahal welaýatynyň merkeziniň birinji tapgyrynyň gurluşynyň jemleýji tapgyrynda ähli barlylar bilen baglyklarda bu gurduda gurumçylyk meselelerini

üçünü yürüýtü gurumçuk toporny döretmegi maqul bilýänini bellädi. Şeýlede iş maslahatynyň dowamyny oňa gatnaşan degişli ýol başlanyň hasabatlary diňlenildi. Hasabatlarda işleň häzirki ýagdaý, gahrman arkadaýmyň uzal beren tekliplerdir maslahatlary esasyna ýerine ýetirilýän işleň barşy we şuňa meňdeş beýleki meseleleri barda habar berildi. Hormatly arkadaýmyň hasabatlary diňläp, maslahata gatnaşan ýol başlanyň her biriniň öňünde durýan wezipeler kesitläp, bir tavşırıkları verdi. Hemen puduklun düdümlörünün değişli uğurları uçu derur işleri geçirmeliliklerini belledi. Bunun ödi şehrin ehli düdümlörünün sağlaşıklı hareketinin yolu koyulmağını hemen idare ediş ve durmuş maksatlı detkalın öpçünçlüğünü ayrıtın ekmetlidir. Bu varada aitmak bilen gahirman arkadağımız puduk yol yolvaşlarının kefitlerinin vizipelen üstünlükli yerini yetilmeni öğren cogap kerçilikli çemeleşmeliklerini belledi. Bu bavavatı düdüm yolvaşlarını degarli masalatlarını verdi. iş maslahatyny tamamlap hormatly arqadamy bu yerden ugrady. Gahrman arqadamy ýol ugry ahal welaýetiniň idara edýiş merkezine alyp berilen gurulşyk işlerini synlady. Gahrman arqadamy merkezin gurulşygyny desgalyň ýanaşyk ýerleriniň awadanlaşdyrylyşyny, oň çäklerini bagna hallarynyň oturdylmagyny möhüm ähmiýet berilmelligini belläp, onuň ýurdymyza alyp berilen gurulşyk işlerini bildirilýän esasy talaplaryň biri bolup durýanyny özüçekdi. Şol wagtyň özünde täze şäkäriň Ýol ulug dudynyň degişli detgalynyň gurluşyny Möhüm Ahmed berilmeler, Milli Genişin halk maslahatynyň başlygy gurluşyk işlerini, kämil tehnologiýanyň häzirki zaman usullarynyň ornaşdyrylmagynyň wajypdygyny bildirdi. Hepdeň dowamyna qaýma hukmay qalalar arqadağly serdarmyň ýel yurt bäkwetli döwlet ahmetli işleriniň riwajlanmagyny we watan medeniýetiniň äkli babatlarynda ýok gur dep günlerde etdi. Erkadarlı serdarımız юрдымызын halkara mağlumat genişliğine koşulma uğruna ekli şartları dörüdüp beriye köpçülüklüğünü xabar ve seriştelerinin işini kemilleştirmek, daşarı yurtun esası xabarları birleşikleri bilen qatnaşıkları işinleştirmek, Türkmasa'nın daşarı siyasetinin eler tutulyanı uğurlarının biridir. Yaqinna Hindistan'ın paytatı New Del şaharında Azia Yuvosh Umani Tüller Azia Elmler Birleşinin 59. melcisi geçirli. Bu yi xalqara çara yurdumuzun vakiliyyatı qatnaşıp

Türkmenistan'yň telewizion we radio gepleşikleri we kinematografi wara da hak döwlet kommetiýeti Aziýa we Oşymany dil radio ýaýlymnarlyk birleşiginiň doly hukuklarynda bolmak bilen, guralmanyň esir eden dürli şäherlerini ýigiderlige gatnaşyarlar. Aziýa we Oşymany dil birleşiginiň baş assambleýatynyň 59-nji mejlisiniň şäherlerine sport toparm tehniki enjamlar we hakyky telewizion toparmyň, dokumental filmler toparmynyň, radio gepleşikler toparmynyň, habarlar toparmynyň duýuşyklaryny häderki daman tele radio ýaýlymalary dolandyrmak boýunça okuw hatlagadyna Telradio guramalyň maliýy mümkinçilikleri boýunça ýyllyk gatnaşdyryş matlagyna gatnaşdydylar.

Gelecek yıllı kurumanın o otakı altmışıncı mezlidinin geçirilecek yeri edildi. Azi Hoşumani Tele Radyo Yayınlar Birliği'nin baş assambleyasının 59-cı meclisinin çaqlarını ak aydım tat festivalına Türkmenistanın at qadanan artisti Aydımsa Ahmet Atajanov qatnaşıp Türkmen aydım tat sunuwatının ayrı tenlikləri Türkmen medeniyetinin çuq manı mazmununa iyi digini sudetyan aydım bilan Türkmen aydymçylygynyň yerini ýetiren çykyşyna ýokary baha berdiler. Nowatak gede keserlenme aydym taat festivali arkadaşly terdarmynyň ýol açylygyna, türkmen aydym taat sunatynyň dünýäde ulum eşgörlügi gadanyanyny ýene-de bir gede aýdyňlygy Eýli günümizin bagtyar durmuşynyň gözlaşyna duran hormatly prezidentimiziň taýsy tagalalary netijesinde ýurdumyzda daş gurşawy aýawly çemeleşmek we ölkämiziň gözel täbigatyny goýrap saklamak ugruny uly görümli işler durmuş ýetirilýär. Garaşda watanymyzda täbigaty goýrap saklamak, sağlamlyklı ekologik gurşawy döretmek goýunça uly işler durmuş ýetirilýär. Diýarymyzyň ösümlik we haýwanat dünýäsini goýrap saklamakda kim hem öň biýodurlygyny artyrmakda ýurdumyzda bar bolan gurşawy hanalaryň ähmiýeti diýsen uly Gaplangır döwlet tebi goro xanaty daşul ulaytynyň şäginne, ýagny ýurdumynyň demirgalyk gunmatar çetinine ýerleşýär. Ol alytlary uzyan depe düdleri, belentlikleri, çöl meydanlary, jeňellikleri, tiýetin tebiği bayırlyklary we suw giňişliklerini öňüne jemleýär. Goro xananyň esasy maksady ýurdumynyň demirgalyk şäginiň ösümlik we haýwanat dünýäsini gorumakdan hem-de geljekini etiller üçin aýap taklamakdan ibaretdir. Öde eleyen meydanı oyunşa diyarmıda in ulu hataplanyan bu goro khana, saatenem ue thargamız şekli goro khanaları ödne birleştiriyar. Goro khana da parlayan mühüm ödi pelan khatarına gulonları odolku metkenne gaitadan uygunlaştırmak ve köpörtmak, ütti urdun dağ uçlarının zerenlen thanını arttırmak, thargamış köyünün tuğ giyinçliklerine yaşayan uçlar goramak, zerenlen, ayraklan, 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 Saargamish döwleti tebigyçaýakly goru-khanatynyň etahat maksady tuguçlylaryň keýik bilen köp ölen ýerlerini goramakdan wáparatdyr. Şatynem döwleti tebigyçaýakly goru-khanatynyň hem etahat maksady bolsa, töýnöklü haýwanlaryň gorogyny güýçlendirmekden wáparatdyr. Saargamish görnüň suw ýeňişliklerini ýaşaýan guşlary goramak zerediň aýryqlygy hemde taýgaqlylaryň köp ölmegine şert töretmek ýaly derwais işleri görkänmek bolardy. Yurdumda uçlong uçup geçi şiyatiyeti idhatan sevitte bar olan ulusu aitimları sargamış köyli, zengibabı köyli, udinşor köyli ve beylaki köyliler bilen bağlanşıklıdır. Köyliler demirgalıktan gunorta ve iğne uçup geçiyen uçlara vaatlayan düşlemek ve imitlenmek uçin amatli yerler vortturiyar. Şoň üçin hem uçlung ýa-da böleligi şol köllüň üstünden ýa-da olar ýanyşyk meýdanlardan uçup geçýärler. Şolguşlong Hospital... 20-25 götürmi, şu yerlerde hüwurt göleyen we gışlayan guşlardyr. Gorohananyň meýdanlaryna teýrek duş gelen ütümlüklerden şora we çäge mikyaly ütümlükler ötýär. Bular Türkmenistanyň gadal kitabyna girdilen ütümlüklerdir. Bu ötümlükler oru xanada ılmıtaydan ürünliya. Oları tiviqi yağdaydı yarimli yaramli yerləri göçürmək meden dağlıqda ötürp yetiştirmək bəyinşə ılmı işlər geçirliya. Şon yağlı oru xanada toynoqlu xayvanların o timlər bile öpçünçülük hem de on yavanı xayvanları etiyan teyatiri içkin ürünliya. Xalqın <halkan> arqadaqlı zamanası ilinə günəşli diyarmədə ütümlük və xayvanat dünyatını qorab taqlamaqda, hem də on biyə dörlüğünü artırmaqda maqsadı okulini işlər durmuşa geçirliyə. Münün övədi, xormatlı prezident mədən ünə sürüyən dövlə siyasatının ilər tutuliyən uğurlarının bir yerdər. Şon çünnə qoru xananın ilmi işgərləri, hem də işi qulluqçiləri, xormatlı Hormatly lesler, häzir bolsa gepleşimizde hep täng dowamyna garaşylýan howa barada, ýurdumyzyň gidrometrologiýa barada gullu tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň diqqatyňyza ýetiriýäs. Salam alek edidelerler, hormatly lesler, bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýaly sene namasynyň garaş dekabr aýynyň 7-sinde tamamlanýar we dekabr aýynyň 8-sinden başlanýar. adamlar, gelingini wasa dekabr aýynyň 5-sinden dekabr aýynyň 11 çenli hep täng Yurdumuzun vilayetlerinde hem de paytaxtımızda bolmana araşylan howa ma'lumat bilen tanış bolalyň. Ýani geljek hepdeniň başyna we ikinji ýarmyna Demirgazakdan sowuk howa akymyň aralaşma netijesinde diýarmyň Balqan, Ahal, Marwa we Wap vilayetlerini atkem garaşçylyk ýagşyň amany, şeýle de howanyň gejek temperaturalarynyň beýle ýagdaýda saklanmagyna araşylýa. Hasta qyýy Yurdumuzun Balkan vilayetine ütkap tramburtlu hava bolup,

5 10 10 15 metr eýtgen şemal ýolsuny hem de hawanyň temperaturasyny. Gejelerde 3-10 gradus sowukdan 3 gradus çene mayl, ony zarna 4 gradus sowukdan 4-9 gradus çene mayl bolmagyna garaşdyrylýar. Diýarmyň lewa polaýtyny ütgäp tramwurtly howa we hepden başyna gara çykly ýaşyr. Buny gördän de biraz buny gara orunyt kädän tilik sekundda 5-10-10-16 metr eýtgen şemal ýolsuny hem de hawanyň temperaturasyny. Gecelerine 7-10 kradu soğuktan, barhrasa çeyni mayil, ünizarına 5 kradu soğuktan, 3 tekrarasa çeyni mayil olmanı araşilya. Diyarmanın daşıgıda olaytını ütgaf piramurdlu qova ur, gunnogorda ndi varat gunnogorda urnit gudyan 5-10-an, 10-15 metre etiyan şey malo hemde mugna, kemda hovan temperaturasnum. 3 tekradu soğuktan, 14 14 kradu soğuktan, 14 kradu soğuktan, 14 kradu Paýtaqdan aşgabatda ötgäp bilen mutlu howa bol. Ýetdäniň ikinji ýarmyna atkym gara çykly ýaşy ýagyr. Guny horda demirat guny gara ornat edýän tilik we 12-14 metre edýän şemal ösmegine hem de howanyň temperaturasyny. 4-6 gradus sowukdan 2 gradus çene maýyl, gündizlerine 2 gradus sowukdan 5-7 gradus çene Yurdumyza dekabr aýynyň 5-ni magnit faydasy synyň oşy şikaryda saklanmagyna garaşylýar. Mehirwan adamlar, siz dekabr aýynyň 5-inden dekabr aýynyň 10-nereçesine kepdeň dowamyny yurdumyzyň we laýklarymyzyň kimde paýtahtymyzda bolmagyna garaşylýan howa <muchos> Edid watan <imitation> aşlar, gyspa synla howanyn derejesini ötgep durganyň nazary alyp, paslyň aýratynyklaryna laýyklykda geyinmegi, şeýle hem, şahsy we jemgyýetçilik ärebetçilik tertip düzgünlerini berjaý etmegi maslahat berýär. Mehrwanylar, balary bir-bir berjaý senir, ýylyň synyk pasyna saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehran adamlar şunlan watan xabarlar gepeşme jemleyes. <muchos> Bir qarar döwletin täze ýamynyň galqynşy döwrüne aty watanmyz Türkmenistan ähli wabatlarda ötüşleri beýleni, ähli ötüşliň özünüňne bolsa halkyň bäkwid bar, çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.